Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baky tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Astrahany oblastynyň gubernatory Igor Babushkin kabul etdi. Duşuga Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň adatly naşr we dowlatýal elçisi Aleksandr Blakhin gatnaşdy. Russiya Federasyasının Astrahany oblastynyň gubernatory duşmagy wagtap kabul edenligi üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimize Russiya Federasyasının prezidenti Vladimir Putin'in aýdan mehirli sözlerini we tutuş türkmen halkyna awadançylyk we güllebet baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Mehmanyň belleşýäli Russiýada ýokary ykdysady görkezleri gazanýan Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklarynyň köp ýyllyk hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde berkitilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Astrahany oblastynyň gubernatory pursatdan peýdaranyp hormatly prezidentimizi we tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy we betaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň ýakynlaşyp gelýän 26 ýyllygy bilen gutlady. Hemde arawaşyk we güllebet ýoluny mundan meýlekde üstünlikler arzu etdi. Bellenşýäli Birleşen Milletler Romasynyň ýürüýti kararnamalary bilen iki gezek ikrar edilen bir dereje gyzyklanma bildirýän ähli döwletler bilen hoşnýetli goňşulyk we dostluk gatnaşyklaryny öýtürmekde ýurdumyzyň işin hemde oňyn orny eýleýänliginiň beýanydyr. Hormatly prezidentimiz mehmana hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Russiýa Federasiýasynyň prezidentine mehirli sözlerini aýtdy we türkmen rus gatnaşyklarynyň durnukly ösdürilýänini bellädi. Russiýanyň sewitleri we esasy senagat merkezleri bilen oňyn gatnaşyklary giňeltmegiň Türkmenistanyň daşar syýasat ýörelgesiniň möhüm ugurlarynyň hataryny durýar diýip döwlet başçysyny bellädi we ýurdumyzda öňden gelýän ykdysady hemde medeni gatnaşyklary baglanşdyrýan Russiýa Federasiýasynyň Astrahany oblasty bilen diýip bolan anlaşmak we netijeli hyzmatdaşlygyň hemme taraplaryn pogturandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänini bellädi. Hormatly prezidentimiz we Russiýa Federasiýasynyň Astrahany oblastynyň ýol başçysy gatnaşyklaryň kädirki ýagdaý we ilertilýän ugurlary barada gyzyklanma bildirilen pikir alşmalaryň dowamyna öýdary hormat goýmak görelgelerini ýola goýulýan hemde strategik käýfiýete eýe bolan netijeli gatnaşyklary ösdürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny kanagatlan bilen bellädiler. Milli liderimiz Russiýanyň ýurdumyzyň iri daşar töwda hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanyny belledi. Döwletary we hökümetary hemde beýleki derejedäki gatnaşyklar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy berkitmek, çeýlegen bar bolan mümkinçilikleri durumça geçirmek üçin şertleri üpçün edýär. Mehmanyň belleşýäli hormatly prezidentimiziň öňe süren ilkinji nowatda transmilli ulug ýysaşy geçelgeleri we logistika merkezlerini döretmek boýunça möhüm başlangyçlary hyzmatdaşlyk giňeltmäge mümkinçilikler açýar. Döwletdeşiň başyna Türkmenmaşdaky halkara deňiz menziliniň mümkinçiliklerini dogry durmuşa geçirmek, geljegi we häzirki döwrüň möhüm wezipeti bolup durýanyny bellendi. Şunun bilen baglanykda bir näçe Hazarýaka döwletleriniň deňiz menzilleri, şol sana Russiýa Federasiýasynyň Olya deňiz porty bilen ýetigderli ýük we ýolçy gatnaşyklarynyň amala aşyrylmagynyň maksadyraýak boljakdygy bellendi. Mehmanyň belleşýäli häzirki döwürde Türkmenistan möhüm pugdaklardaky ýylary beýikli halkara gatnaşyklaryny ösdürmek, dürejikli başlangyçlary iş ýüzüne durumça geçirmek boýunça oňyn pikirleri öňe sürýär. Türkmenistan bu babatda anyk çereler görýär. Munyň şeýledigine bir ýolgamda durumça geçirilen hemde amala aşyrylýan tewit ähmiýetli taslamalar mysal bolup biler. Newit himmetinaty gemi gurulşy we gemi awatlaş möhüm ugurlaryň hataryny görkezildi. Türkmenistanyň we Astrahanyň ýeşewur toparlarynyň wekilleriniň arasynda hyzmatdaşlyk berkitmek üçin giň mümkinçilikleriň bardygy aýratyn bellenildi. Şunun bilen baglykda amatly maýy goýmaýagda döredilen Türkmenistanyň Russiýanyň belli kompaniýalarynyň işleýänligi bellenildi. Ular bilen birlikde dürli ugurlarda bir näçe wajyp taslamalar durumça geçirildi we bir näçe ugurlardaky hyzmatdaşlyk giňeltmek we köp ugurly ösdürmek üçin oňyn mümkinçilikler bar. Russiýa Federasiýasynyň beýi sebitini türkmenleriň uly gowçum bolup ýaşaýanlygyny nazara alanda wajyp ähmiýete bolan diýebe ulan ansanperwer gatnaşyklary hasy ösdürmek meselelerim ara alyp maslahatlaşyly. Mehman ýurdumynyň taliplerini Astrahany oblastynyň ýokary we ýürüýti okuw mekdeplerine okutmak işini dowam etmek babatda pikirini aýtdy. 2009-njy ýylda Günnogryň beýik akyllary we şahyry Magtymul Pragynyň ýadygarlygynyň açylmagy, Astrahany oblastyna türkmen tarapynyň ýöňdewaç tehnologiýalar bilen üstün edilen täze Döwrewap mekdebi gurmagy, medeniýet hemde bilim ilgamlaryna netijeli gatnaşyklaryň ajaýyp misallar bolup galmady diýär. Duşun ahyrynda Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň Astrahany oblastynyň ýeşewur gatnaşyklarynyň mundan meýlekde berkitilip, iki halkyň arasynda gatnaşyklaryň ösdürmegine ýardam etjekdigine anan bildirildi. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle gurun berdi. Netijeli geçen duşuk üçin Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentini tüýsürekden hoşalyk bildirýän. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň halkyny çoňur hormatlanýan prezidenti
Ýakynna giňden bellenilen garaşsyzlygyň 30 ýyllygy hemde öňde boljak bitaraplyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýan we hormatly prezidenti hemde tutuş türkmen halkyna bir jan saglyk arzuw edýän. Meýerim bolşýaly häzirki wagtda biz pandemiýa ýederarly emele gelen çylşyrmy döwri başdan geçirýäs. Bu şonuň bilen baglykda şonuň ýaly duguşyklar aýratyn uly ähmiýetlidir. Häzirki wagtda ýödara harit dolançygynyň anfanperwer ulgamyna gurulýan gatnaşyklaryň ýüren ýokary derejede eýedigini bellemek isleýän. Şonuň bilen birlikde töwgetdeşiň dowamyna biz ýödara harit dolançygynyň möçürleriniň hasa artdyrylmalygyny, anfanperwer gatnaşyklaryň geriminiň giňeldilmeligini aýratyn belledik. Hormatly prezidenti şeýlekem Astrahan oblastyna pandemiýa döwründe anfanperwer ýüklerini iýermek arkaly gollaýanlygy biziň oblastymyzda türkmen mektebiniň açylynyny üçin hoşallyk bildirdim. Bu mektep ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üçinedilenler. Bizi gämi guruluşyk we beýleki ulgamlarda geljekki hyzmatdaşlygyň meýilnamalaryny ketgetdik. Türkmenistan bilen Astrahanyň arasynda deňiz ýagatçylygyny ýola goýmak barada pikir alşdyk. Russiýa Federasiýasynyň Astrahan oblastynyň çägine ýerleşýän Olya portuny Türkmenistanyň logistika merkezine gurulamak bilen parom gatnawyny ýola goýmagam hyzmatdaşlygyň geljegi ugurlarynyň biri bolup biler. Men Aşgabatda ilkinji gedek bolýan. Ak mermere besenen paýtagy şekeri menne uly täsir galyrdy. Şu gedekki taparyň gurulanyny üçin hormatly prezidenti hoşallygymy beýan etdim. Sag bolun. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň adyny Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Husrow Nozarydan hat gelip goşdy. Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary öz hatyny ilki bilen döwlet başlanymy Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň dördülen güni münasibetli iweren gutdaw haty üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, şeýle bu şanly seni milli liderimiz hemde Türkmenistan hökümetini Aşgabatda Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji sammitiniň we onuň öňýanyny Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasy ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň Geňeşiniň 25-nji mejlisiniň üstünlükli geçirilmegi bilen gutlaýanlygyny ataýar. Bu forumlaryň netijeleriniň peýdaly hemde Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasy sebitini işçiň goşulşma üçin hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönükdirilen umumy maksatlarymyza ýetmek ýoluny uly ähmiýete eýe boljakdygyny ananýanyp, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Husrow Nozary hatynyň ahyryny belleýär. Şeýle hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň adyny Türki döwletleriniň guramasynyň baş sekretary Bagdad Amreyevden hat gelip goşdy. Onda şeýle diýilýär. Siziň aly hidratyňyz. Ilki bilen 2021-nji ýylyň 12-nji noýabrynda Istanbul şäherine guralan Türki döwletleriniň guramasynyň 8-nji sammitiniň üstünlükli geçirilmegine uly goşanyň üçin çuňur hoşallyk bildirýän. Bu sammit halkara jemgyýetçiligini hemde Türki döwletleriniň ul ünsüne münasip bolandygyny bellemek gerek. Siziň aly hidratyňyz. Bu ýokary derejedäki duşuň Türki döwletleriniň raýdaşlygynyň we betewliginiň geljegi üçin aýratyn hemde taryhy ähmiýetli boljakdygy barada aýdanlaryňyz sammit gatnaşyjylarda uly täsir galdyrdy. Türkmenistanyň bu gurama goşulmagy sammitin taryh keşfine uly goşunt goşdy. Şunuň bilen malykda bu guramanyň ýakly ýol başlarynyň maşgala geňeş hataplanýan Türki döwletleriniň guramasyny Türkmenistanyň goşulma baradaky öňden görjülükli çözgüdüňiz. Hakykatdan hem bu sammit Türkmenistanyň we Türki döwletleriniň arasynda hyzmatdaşlygyň hiltaýdan ýokary tapbarynyň başlanýany alamatlanýar diýip hatda bellenýär. Şeýle-de hatda Türkmenistanyň ygtybarly agda hökümini bu guramanyň işini işçiň gatnaşmagy, Türki dünýä garaýyş 2040 resminamasyny berkidilen geljekki maksatlar we wezipeler üstünlükli durmuşa geçirmäge ýardam berer diýip nyktalýar. Türki döwletleriniň guramasynyň baş sekretary hökümini dogonluk Türkmenistan bilen has ýakyn gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň, Türki dünýäsiniň agdyberliginiň hasam berkemegine, ýurtlaryň arasyndaky iki tarapdan we köp tarapdan gatnaşyklaryň giňeldilmegine, şeýle-de geljekki ýyllarda Türki döwletleriniň raýdaşlygyny we gaýtadan dikeldilmegini hasam güýçlendirjekdigini ananýanyp, bu guramanyň baş sekretary Bagdad Amreyev hatynyň ahyryny belleýär. Bu pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimize we halkymyza uly üstünlükler arzuw edýär. Şuwun paýtagtymyzy beýtarap watanymyza we ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany şygaryna başlanan Baky beýtarap Türkmenistan adly halkara virtual sergi we maslahat açyldy. Ol hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Daşary işler ministrligi we Sewda Senat idarasy tarapyndan guruldy.
Täze teknologiyalar çekmek arkaly üçdäge görnüşinde geçirilen sergide milli liderimiň halk gojalyk toplumyny taýanlaşdyrmak boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmäge bolan toplumlaryň çemeleşmeler, şeýle-de 2020-2025-nji ýyllarda Türkmenistanyň daşary ykdysady işiniň ötüş maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça edilýän tagalalar öz beýan tapdy. Sergiň şäklerini ýurdumyň ministrlikleriniň we puwdaklaryň dolanýaş edaralarynyň Mehriban watanymyň beýtaraplyk derejesine eýe bolan döwrüniň märi ýeten derejesi, ýurdumyň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylyşy we önümçiligi sany teknologiýalaryň ornaşdyrylyşy, şeýle-de bu gurlar boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň işeňleşdirilişi barada giňişleýän maglumat berdiler. Şeýle-de sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine geçirilýän Expo 2020 bütün dünýä sergitindäki bölümünden Dubaiň ykdysady departamentiniň agdaty alama kompaniýasyny esaslandyrjy Fakat Abdulla Saleh gatnaşdy. Sewda Senat idaratyndaky monitorlarda ministrliklerin we puwdaklaryň dolanýaş edaralarynyň ýurdumyň ýeri kärhanalarynyň we sebitleriniň ýörüti internet saytlarynyň sahypalaryna ýerleşdirilen statistik maglumatlar we bu düzümliň ýeten derejesi berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp zamanasy, ýurdumyň ägirt uly eksport mümkinçilikleri we uzak möhletlerin özari behwitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ötüşi baradaky şekiller bilen utgaşykly türkmen, rus, ingliz dillerine beýan edildi. Ýurdumyzda täzeçil usullar esasyny virtual serginiň gurulmagy, halk gojalygy toplumynyň ähli puwdaklaryny sanlylaşdyrmagyň Türkmenistanyň ykdysady ötüşiniň esasy ury bolup durýanlygyny görkezýär. Haritlaryň internet serişdeleriniň üstü bilen ýerlenýän möçörleriniň artmagy, ýurdumyzda içerki elektron sewda üçin oňyn meýdançalaryň döredilmegi, ýurdumyzyň önümleriniň halkara derejesine giňden mahabatlandyrylmagy, döwlet başlarymyzyň uğurdaş ministrlikleriň puwdaklaryň dolanýaş edaralaryň we işiwur düzümleň öňünde goýan esasy wezipelerdir. Bu gedekki sergi watanymyzyň dünýä gojalyk gatnaşyklarynyň ähli umumy ulgamyna işin goşulýanlygyny, hormatly prezidentimiň ýoldaşçylygyny ýaýbanlandyrylan we ýurdumyzyň mundan meýlekde durmuş ykdysady taýdan ötüşini, oň senaga taýdan öten döwleti öwrülmegini, Mehriban halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýygyderli ýokarlanmagyna gönükdirilen giňmeşörli özgertmeleriň milli ykdysadyetimiziň ähli ugurlarynyň üstünlikleri wetlenýänligini has aýdynlygy bilen äşkär etdi. Şuun, paýtagtymyzdaky ýurdumyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy. Hemde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasarynyň gatnaşmagyny häzirki döwrüň möhüm meselelerine başlanan maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, ýurdumyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, kärdeşler aklaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyny Türkmen keşteşilik synaty, milli mirasymyz diýen at bilen geçirilen maslahatda dünýä nusgalyk milli keşteşilik synatyny ösürmek meseleri aral maslahatlaşyldy. Türkmen keşteçilik synaty milli mirasymyz diýen at bilen guralan maslahat merkeziň eýwanyna ýaýbanlandyrylan giň möçörli sergiden başlandy. Onuň çäklerinde türkmen dinarlarynyň zehininden kemal bolan dürli önümler amal haşam synatynyň eserleri görkezildi. Munyň özü ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň halkymyzyň taryhyna, ruhy durmuşyna möhüm orny eýleýän, meden mirasyň gymmatlyklaryna aýratyn ähmiýet berilýändiginiň aýdyn beýanyna guruldy. Sonra geçirilen maslahatda açyk edenler, häzirki döwürde arkada prezidentimiziň ýol başlygyna, halkymyzyň aýratyn hem türkmen dinarlarynyň taryhyny dowamyna döreden milli gymmatlyklaryny öwrenmek, olary dünýäde giňden wagty etmek hemde meden mirasyň esasy ugurlaryny geljek nesillere ýetirmek ugrunda giň möçörli işleň alınıp barılan noktadylar. Häzirki döwürde elçi per türkmen dinarlarynyň döreden milli gymmatlyklarynyň ören uly ähmiýetiniň bardygyny belläp, maslahaty gatnaşanlar bu urda alınıp barylýan işleri kämilleşdirmek, özara medeni hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak, şeýle hem bu urda halkara derejesinde tejribe alşmak meseleleriniň aýratyn ähmiýetliligini bellediler. Taryhdan belli bolýan şöhratly pederlerimiz, zehinli dinarlarymyz özleriniň ahlasy, taýlasy bilen dünýä nusgalyk däýet desurlary, ajaýyp we öz bolşly hünärleri döredipdirler. Olaň hataryna milli keşteçilik synatyna möhüm ornuň değişliligi gurrunsyz hakykatdyr. Türkmenistanyň gahrmany, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkär sekretary öz çykyşynda türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklarynyň, şol sanyna milli keşteçilik synatynyň halkara derejesinde ähmiýetiniň bardygyny, olaň dünýä medeniýetiniň we mirasynyň ösürilmegini, münasip goşun tonu belläp, bu urda
alınıp barilýan halkara ähmiýetli çäreleri işçileşdirmegiň zerurdygyny atady. Türkmen halkynyň döreden we nesilden nesile aýagly geçirip gelýän milli gymmatlyklary, ruhy däp desurlary, ajaýyp amal haşam sunugaty dünýäň bugurlary boýunça gyzyklanýan alimlarynyň, hünärmenläriniň ünsüni özüne çekýär. Şeýle hem halk senetçiliginiň dürli görnüşleri, köýdegärçilik, amal haşam we dergärçilik sunugatlary ýaly keşdeçilik sunugatynyň ajaýyp nusgalary, milli lewatlaryň bedeg bolmak bilen olar türkmen halkynyň dünýä beren gymmatlyklarydyr. Maslahatlarda çykyş edenler türkmen dinalarynyň ihlasyndan emele gelen keşdeçilik sunugatynyň umumy dünýä sivilizasiýasynyň ösüşine bahasyna yetip bolmajak goşun tonaltadylar. Bu orada täze eserler döretmegiň, taryhy maglumatlar toplamagyň wajyp dana üns çekdiler. Häzirki döwürde arkada prezidentimiň ýygydarly taýlaty netijesinde ähli urlar bilen bir hatarda milli medeniýetimiziň ösürilmegi, halkymyzyň baý mirasynyň giňden wagt edilmegi uğruna ýokary derejeli mümkinçilikler öpçün edilýär. Bu bolsa türkmen dinalarynyň döreden milli gymmatlyklarynyň dünýä derejesine çykmagyna giň ýol açýar. Gadymy döwürlerde döredilen milli ýörelgiler dinalaryň el hünäri asyrlardan bäri ösürilip, kämilleşdirilip gelinipdir. Bu ýörelgiler döwürleň we nesilleň ara baglanşygyny emele getirip, halkymyzyň çeper dörejiligi, dürli hünärlere bolan sarpasynyň, söýgüsiniň ägirt ulydygynyň aýdyn beýany urildi. Maslahatyň ahyryna gatnaşanlar arkada prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Onu berkay döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň şol sana keşdeçilik sunugatynyň ösürilmegi, onuň dünýäde giňden wagt edilmegi uğruna zerur şertleň döredilýän üçin mehriban arkadagymyda hoşallyk sözleri beýan edilýär. Maslahata gatnaşyjylar döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde goýlany gözüpelen üstünlikli ýerine ýetirilmegi uğruna ähli zerur tagallalaryna gaýgyrmajakdyklaryna ananlardylar. Milli iqtisadiyetimiziň dürli pudoklaryny hususiýetçiligiň eýleýän ornunyň dowamly giňelmegi berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüniň möhüm aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Şol bir wagtda munyň özi pudoklaryň hususy işe urulýan giň mümkinçiliklerine dayanma arkaly ösüşi tarap önemli öňe barýanyna şaýat edýär. Ýurdumyzyň o senat toplumynyň mallarçylyk pudogyny hususy işe urularyň gadanýan üstünlikleri munyň aýdyň suwutnamalarynyň ýerdiri. Erki günlerde yurdumuzda dörlü uğurlar boýunça gazanylýan üstünlüge Balkan vilayatynyň Serdar etrafynyň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senegaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Kämilin Gözbaşy Hojalyk Jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy sallamly goşunyny goşýar. Hormatlar kadamyzyň ykdysadyýetiň pudoklaryna hususiýetçiligiň paýyny artdyrmak, özümizde öňürleýän dörli görnüşli adyk şol sana, mallarçylyk önümleri bilen halkymyzyň bereketli taşaklarynyň bolşulygyny üpçün etmek babatda öňde goýan anyk tawşyryklary, munyň üçin döredýän mümkinçilikleri gara mallary ýetmäge, olaryň baş sanyny artdyrmaga ýürütülýän bu mallarçylyk toplumynyň işiniň ýoly goýulmagynyň göz başyna urly. Döwlet derejesinde edilýän aladalara münasip zähmet netijeleri bilen jogap bermegi hemişelik baş maksadyna guran Kämilin Gözbaşy Hojalyk Jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy süýdi ugurly tohum mallaryň köpeldilmegini gazanmakda gowundyryjy tejribelere eýe bolýar. Toplumda häzirki wagtda edilýän gara mallaryň baş sany 620 ýetýär. Şolaryň 170-si sagalýan sagyrlar bolup, olardan her günne 1,5 tonna goly süýt sagylyp alınýar. Alnyan süýdüň täzeligi bilen gaýtadan işleýjilere şol sana ýylata ýetirmek işleri üstünlikli ýoly goýulýar. Mallarçylyk toplumyna 500 hektar meýdanyň bölünip bermegi, mallary edilýän ýydygyň, olara berilýän o tüýünleriň kuwwatlygynyň ýokary bolmagyna möhüm ähmiýetlidir. Hünärmenleriň bellemeklerine görä, bölünip berilen bu meýdana ösürilip yetiştirilýän mekkejewin, arpa, ýorunja ýaly o tüýünlik ekinler, sagyrlardan alınýan süýdüň möçberiniň artmagyna, hiliniň ýokary aljylar üçin ýeterli bolmagyna şert öredýär. Arataçylyk kadrlaryna möhüm ähmiýet berilýän toplumda gara mallaryň baş sanyny ýygydaly köpeltmäge de aýratyn ümit berilýär. Gelecekde bu ýerde ýedilýän mallaryň baş sanyny 1500-e çenli ýetirmeklik gözüne tutulýar. Munyň özi häzirki wagtda 50 goly hünärmenleriň zähmet çekýän mallarçylyk toplumyny hemişelik iş orunlarynyň sanyny artdyrmagy itergi berer. Täze iş orunlaryny döredip ýylatyň iş bilen üpçünçiligini gowulandyrmagy goşun goşmak, arkada prezidentimiň tarapyndan hususy iş eýlerini öňüne goýulýan esasy wezipeleriň biridir.
Häzirki wagtda işewlerin ihlasy bilen ýurdumyň şahar künjüne iri toplumly döwrewap ýylaçyşganlaryň we gaýtadan işleýän önümçülikleriň işe girdilmegi bilen bilen sepkitler etilýär. Liverpoolatyny hormat prezidentimiň akbata bermegine işe girdilen Altyn Bürgüt Uqtuwsy karhanasyna degişli bolan ýylaçyşganlar toplumyna da suwunlar pomidoryň bol hasyly ýetişdirilýär. Çärje we Tramanyň Talhan Wazir Geňeşliginiň çägine iş alyp barýan Altyn Bürgüt Uqtuwsy karhanasynyň ýylaçyşganlar toplumam öňün bolçylygyny döretmekde münasip goşandyny goşýar. Bu ýylaçyşgana 6 bölekden ibaret bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýylaçyşganada döwlet başçylygymyň halkymyza ýylyň ähli passyna tergö önümleri bilen üpşin etmek babatda öňde goýan aýdym güdiplerden ugralanyp pomidoryň bol hasylyny ýetişdirmeklik ýoly goýuldy. Bu ýylaçyşgananyň işe girdilmegi bilen ýaşlaryň 100den gowragy täze iş orunlary bilen üpşin edildi. Bu ýerde işler doğrulugyny innowasion tehnologiýalar bilen amala aşyrylyp, dünýäde ýylaçyşgana şertlerine bol hasyl almakda baý tejribe eýe bolan döwletlerde öňürilen häzirki zaman enjamlary önümçiligi ornaşdyrylanlar. Önümçiligiň esas aýratyny bolsa topraksyz, ýagny pomidoryň kakos gabynyň garynasy ýerleşdirilen ýürüte gaplarda ýetişdirilýändidir. Ýylaçyşganada umumman 192 000 ogoly pomidor düýüp bolup, olaryň her birinden mövsimiň dowamyna ortaça 12 kilogram pomidor hasyly almaklyk gözüne tutulýar. Önümçilikde pomidor nakallaryny iýmitlendirmek şeýlede ýylaçyşgananyň howa çalşygy ýylylyk ýaly gözüçilik işleri doly awtomatik ulgamlaryň üstüne amala aşyrylýar. Ulgamlaryň ählisi ýürüteleşdirilen merkezi kompýuter toplumuna birikdirilýär. Ýylaçyşganada ziýankeşlere garşy göreşmek işlerem doly gözüne tutulanlar. Değişli hünärmenler tarapyndan pomidor nakallarynyň düýüp bölегiniň ösüşine, ýylylygyna, kada laýyklykda düýüp emele getirişine, ýürüte sine warlyk enjamlaryň üstü bilen ýygrigdäli gözüçilik edilýär. Bu ýerde ýetişdirilen pomidoryň görnüşleri dürli kesellere durnuqullygy we tagamlygy bilen tapawutlanýar. Şeýle-de pomidorlar güllen döwründe tozalandyrmak işi ýürüte arlaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Ol bolsa hasylyň deň ululukda we bir wagtda ýetişmegine ýardam berýär. Ihlasly çekilen zähmet öz netijesine berýär. Bu ýerde hasyl ýygnamaklyk tapgyrlaýyn dowam edýär. Gelecekden tomsaýlaryna çenni hasyly ýygnamaklyk gözüňe tutulýar. Ýetişdirilen hasyl terlegi bilen ak bazarlara we sewda nokatlaryna uğradylýar. Her bir toy bayramy ajaýyp zähmet sowgatlary bilen garşylmagam ýylaçyşgany işgärler üçin asylly däwe urly. Şonuň bilen baglykda bu toplumda betaraplyk bayramy zähmet üstünlikleri bilen garşylanýar. Umumman ýylaçyşganada şuwun içenli pomidor hasylynyň 300 tonadan gowragy ýetişdirilip, içerikinde daşarky bazarlara çykarylýar. Hormat prezidentimiň daşary döwletlerden getirilýän harytlary orun tutup bilýän bäteşige okuyuply ýokary hili önümleri hut öz ýurdumyzy öndürmek barada keskitden wezipleri üstünlikli çödülýär. Bu işe ýurdumyň telekeçileri öz münasip goşunlaryny oşýarlar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Marşäherine Kurowşan Hususy Karhanatynyň telekeçilerim şu asylly maksada işen goşulyp, täzeçe gözlegler bilen dörejülikli zähmet çekýärler. Bu ýerde her mögsüme görä dürli görnüşdäki, dürli biçigdäki, dürli reňkdäki aýakgaplary öndürilýär. Häzirki zamanyň kemil enzamlary aýakgaplaryň möçerini, görnüşlerini artdyrmaga, hilini düýpli gowlandyrmaga ýardam berdi. Karhana biçimçilik, tikinçilik, galypçylyk bölümlerinden ibarat bolup, jemi 200 golay işgär zähmet çekýär. Her ayda oglanlar, aýal gyýlar, mekdep okuwçylary çağırlar üçin ýylyň dürli pasallaryna niýetlenip tikilýän aýakgaplaryň 15 000 jüwte öndürilýär. Buyurmalar boýunça da aýakgaplaryň köpçülikliň öndürilýändigi bellerliklidir. Aýakgap önümçiligini çyğmaly bilen bökdünçli düpşin etmek üçin maksat ter açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň göni öndürýän karhanatyna taýýar göni guradyjy we beýle kuwatly enzamlar oturdulypdyr. Şol kuwatly enzamlar göni ýokary tehnologiýa dol laýyk, köp möçörde gysga möhletde guradyp taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Karhana aýakgaby önümçiligi üçin gerekli çyğmalyň ekologiýa taýdan arasy we beýleki tebiği aýratynlyklary bilen tapawutlanýan mal derleriniň hut öz ýurdumyzda öndürilmegi, alzylary hüdürlenýän ýokary hili aýakgaplaryň bahalarynyň daşary döwletlerden getirilýän aýakgaplaryňdan has ardan bolmagyna ýardam berýär. Karhananyň işçileri ýurdumyzda kiçik hemde orta telekeçilik ösdürmäge döwletimin tarapyndan berilýän ähli kömek gollaglar üçin gahrman arkadagymyzda alkyş aýtýarlar. Häzirki günlerde ýurdumyzyň ähli künjeklerini halkara beýtaraplyk gününe başlanıp geçirilýän şäherler içen häsiýet etsenýär. Beýtaraplyk güni parahatçylygy, dostlugy, insanperwerlik hemde hoşniýetligi dawarlandyrýan ajaýyp halkara bayramydyr. Halkara beýtaraplyk güni münasibetli geçirilýän dawarlaryň ilmi amal maslahatlarynyň ýokary gurumaçylygy her bir raýatyň bu bayrama bolan guwanjyny görkezýär.
Hormat prezidentimiň belleşi ýaly Türkmenistanyň bitaraply halkara giňişligine biziň hyzmatdaşlyk etmegimiziň esasy, daşary syýasy we daşary ykdysady işimiziň binýatdaýyny ýörülgesi boldy, hemde şeýle bolmagyny galýar. Bitaraplyk hukuk ýagdaý dünýäniň ähli döwletleri bilen dostlukly, özara bähwitli we hakyky ýagdaýlardan ugralyp, gatnaşyklar ýoly goýmagy şert öredýär. Tertde hemde bütün dünýäde oňyn parahatçylygy dörediji orun eýlemäge, bu wezipeler ýerine ýetirilenine Birleşen Milletler Guramasynyň tagallalaryna ýardym etmäge ýurdumyza mümkinçilik berýär. Bitaraplyk güni parahatçylygy, dostlugy, ynsanperwerligi hemde hoşniýetliligi dawarlandyrýan ajaýyp halkara bayrymdyr. Türkmenistan asyrlaryň dowamyna kemale gelen parahatçylyk, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerimizi rowajlandyrmak, Birleşen Milletler Guramasynyň hemde beýleki awraýly halkara guramalaryň şäherlerine netijeli hyzmatdaşlygy gönüktirilen başlangyçlary öňe sürmek, syýasy, ykdysady, ilmi tehniki, meden ynsanperwer urlarda halkara taslamalarymyzy we maksatnamalarymyzy durmuşa geçirmek bilen bitaraplyk syýasatymyzyň dünýä üçin nusgalyk bolmagyny gazandy. Bellenilişi ýaly 1995-nji ýylyň 10-njy dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy atly rezolýusiýasynyň kabul edilmegi döwletimiziň taryhynda täze sahypany açdy, hemde onuň dünýä jemgyýetçiligine münasip ornuny we ähmiýetini keskledi. 2015-nji ýylyň 3-nji iýunyna bolsa Baş Assambleýa ýurdumyzyň hemişelik bitaraplyk hukuk derejesini ýene-de bir gezek ikrar etdi. Bitaraplyk Türkmenistanyň daşary syýasy strategiýasynyň esasy ugruny öwrüli. Bitaraplyk ýörelgelerini esaslanan Türkmenistan halkara jemgyýetçiligine ähli parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi üçin etmek maksady bilen giň meşgul we uzak möhletli başlangyçlary öňe sürýär. Elbetde ilkinji nowatda bu biziň öz bayramymyz, Türkmen halkynyň we döwletiniň beýik üstünligidir. Ýöne onuň ägirt uly halkara ähmiýetini hem bardygyny bellemek gerek. Şoňa görä Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2017-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň rezolýusiýasy arkaly 10-njy dekabryň halkara bitaraplyk güni diýilip yglan edilmegi tötänden näler. Şeýle hem şol rezolýusiýada bitaraplyk syýasatynyň ähli parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmekde möhümdigi, dürli ýurtlaryň arasynda dostluk hemde özara bähwitli gatnaşyklary ösdürmekde tutýan orny bellenilýär. Bitaraplyk bayramy strategik we sewit durnuklygyny berkitmäge möhüm goşant goşýan, ygtybarly, jogapkärçilikli syýasy hemde sewda ykdysady hyzmatdaş. Häzirki zaman dünýä syýasatynyň ähmiýetli şerti hökmüne garaşy we öz ugtyrly Türkmenistanyň berkararlygy nukdaý nazaryndan giň halkara seslenmesine eýe bolýar. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy halkara hyzmatdaşlygyna täze ugrun kemale gelmegini üpjün etdi. Gahryman arkadagymynyň ýyl ýurt dünýä ähmiýetli işleri, hoşniýetli gatnaşyklardaky özgertmeleri, maslahatlardaky çykyşlaryň esasyny düzdi. Bitaraplyk derejesi bilen Türkmenistan ynsanperwer we hakyky demokratik ýörelgeleri wagt etmek bilen durmuş we ykdysady ähmiýetli möhüm wezipeleriň üstünlikli çözülmegini nazarlaýar. Hormatly prezidentimiň öňe sürýän dörejilikli başlangyçlar dünýä bileşigi tarapyndan giň gollagy eýe bolýar we ol ähli ýurtlar, iri awraýly halkara guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlyk üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat edýär. Hormatly anlar, nuwarsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 9-njy dekabrda saat 20-den 10-njy dekabrda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup azkem ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirablyk klimatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 11-16 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 8-13 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirablyk klimatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 12-17 gradus, gün ortagyny taraplaryna bolsa 20 gradus şeýle maýly bolar. Mar welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demirablyk klimatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup klimatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ukser hawa gijesine 1-6 gradus, gündüzine 11-16 gradus, gün orta taraplaryna bolsa 20 gradus şeýle maýly bolar.
Daşoğlu welaýatynyň Käpdirýan bulut howa bolup Gulmatardan Tiles kuntu 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeli maýly. Gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirada Gulmatardan Tiles kuntu 9-11 metre ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 6-8 gradus, gündüzüne 13-15 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 10-ny magnit hadisesiniň gowşok täsiri bolmagy arşylýar. Ediz watandaşlar, gyş basyny howanyň derejesiniň peseliýändigini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda geýinmegi. Şeýerdeki ýazarky wagtda howada tozan bölejikleriniň kandydan 4 göterip artmagy bilen baglanşykly, howanyň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bulary berk berjaýsyňyz, ýylyň istenlik basynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne ata watanma Türkmenistan ähli wabatlarda tüşüresenýär. Ähli tüşüň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ýerleşler.